Şu maşinleri kim satın alsa şu pişik padarka. Hemi? Hem mağda falan oğlanlar kızlar kumaya dayılanı canını sağmı. Şu duran maşinler var ya, bu Amerika'dan geldi. Tədəcə maşinlər. Şu maşinlər var ya, ana bu babiçka amadı var ya, şu pişigam şu babiçkan sayla da. Babiçka proyektimiz başlasın, nesibe denilen. Legendarny babiçka deyip 2022'de 2023'te şu maşinin abzorunu görketdim. Yardımda şap galağını çektim. Aşağıda baştak abzorlanma geçik görseniz şu maşinin abzor badır. Şu duruşuna sürülüp böyle olanır. Şu duruşuna hissat edilmedi. Hem de Zavatskoy. Zavatskoy 2001 klimattır bu. Diskada Zavatskoy klimat diska. İnni şu maşin nämeler edeleyin mahfakat sizin. Klimat diska kalsın mı? Birazcık renkini yutkadıtmeli ya da broşka diska koyulayım bu. Salon hazır görkecek. Daşına başka etmeli zat pol nasıl etmeli. Tağam halici bumper koyulunna. Olar kalsın prosto täze nasıl eder. Önkü faralan hemmesini gönü mordodan alıp koyuyoruz. Ablutsovkanam çalışsa olanlar. Atak maşin yağda elbette motor karobka gül yağlı. Bratok sırp börün ama hiç il bezek zat koyulmadık. Hiç il bir yağlı bilen sırasılı kazanoklar da. Nedir şu at şu maşini öz markıçak koyan. Ana şolon saylasın hayısını şu maşinin hayatını saylasa verecek yönü bunu iminle alıp polunu tayinleyecek. Hem proses hem size korkacak. Ne için iminle babiçka tayinleyecek olan. Zapçaysı Qatar'dan bilirsiniz. Şimdi biz şuna kayabı koyuyor mu 4 tane ya da cevap amortisatör koyuyor mu? Yadın. Kayabı anır başı. Kayabı öyle cevabın tapağıdan paştı 2,5 milyon köyne pullarına 500 manat dolar. Adam der. Şimdi salon görkedim. Salon şol görüşünüz oğlanlar. 2-3 yıl bundan şu maşin görkedim deyadınız şam. Nähilekdi. Edil şowal şu hesap ütkömedi. Imin şu maşin alanman proyekt için deyim yok. Şimdi badır meylaşını da içine geçen deyim yok. Ayırbaklarım atmadık. Maşinimiz Zavatskoyca, Lukluca ile polnu fulları olanlarını da koşaların yağdayır. Atma koşaları yöne yığırt atma olun. Masakatlaşan karoçu tikkernerlen, salon tikkernerlen. Belki şunu tiktirer. Belki polnustu apşifkalarla bile salon Dubai'dan dakika eden JBL audio sistemi polnu full olan için. Na klimat olanlar Zavatskoy full eleyanlar şu klimat. Öğürlen da deden değil Zavatskoy klimattır. Pribornu yöne çalışıptırlar şu pribor şöyle 2 yıl bundan önce şu priborda şu adam şu pribor. Kaç yıldır nerede priborlardan bunu oğlum bilemem kim çalıştı şu Dubai'den gelen vaatlar çalışılan olaymasa ya Angar'dan çalışılan yerler şu şun yalan. Karoç buna babiçkan yan pribor var ha onu koyuyoruz nesip bolsa. Tarpaya dair bak, rul ayrı bak yerine hem de işlep dur maşinle prinsipi motor karobkan govu skorda çalışır govu o zatlarına mesele. Teknik yağday govu maşinin yönü hadoy polnu geçmeli. Hadoy şondan sonra da hayat amortisatörler koyulur. Şu plasmaslarım görüyorum bak şöyle. Değerleri men seçmeyalik. De tarpadan garaja polnu ya çalışır ya polnu plasmasların oňordardyr. Menende ideal olur yani. Hemen polnu abi şum eder. Karoçu rasxot var ne der maşini. Men alam taýnamdan soň satmama mahmal. Özüm sürmeme mahmal. Babiçkana bilen aýoğlu edip sürsek ödem üçlükde gowlady. Şu wagt dut camera proyektimiz bizim basym diýin. Siz rezultat görürsiniz, final rezultat ondan soň babiçkan görürsiniz, nesip bolsa. Ana da eskisijeneler olana görýäm, Zavatskoyça da şu wagt Zavatskoy babiçkan salonu gaty aldyr olanlar. Ada zavadyr. Holun oğlunun 1 milyard kelip durýar. Şundan şuňal ýagdaýda näder men prosta bezaýmeli goşmaça elbetde dakar çykkan setka çykkan anten bazatlar hemmesini eder Haliç bumper awja goýulanna ýyzak fara da kesilmedikdir köpüsü kesilen gelýär bagajda şuňarak ýagdaý daşyndan şu ada bir hapa dur bun kan bir sürlenom ýuglanom maşin opsam moşne diýip çyk çykmallaýyn men muňa näl maşin gowa görüň öýüňiz baka goýjuklar. Ben ara babiçka hiç wagt taýnap görmedim. Hiç wagt babiçka taýnamadım. Şondan şu gerekde uje köp zat sizden soran. Öňüne polnu mordodan goýasydım faralaryny. Bak koýlar, böyle zavat koýdurlar. Egerde zavat koý däl bolsa belki eplenýänç bak goýýarys. Görürs galan ama pulmu da bu jedimi da bagly. Bak aştora pol rasxod etjek 4 sanam täzece pakriş koýjak. Bu pakrişkalar bilen gowy ha, täze protektorlar. Widin halymda wapça gelişmenler.
öz zavatskoy razmerini goýarys babyçka. Belki şu zavatskoy razmeri bolmamak mal. Ýöne birki galynrak gelýär. Birazrak inçerek, has bir oğlanca protektorlca bir zat goýarys. Haýsy paklışkalar goýulýar, aýdyň. Maşynyň ýa aýtdym, agyr degim ýok. Şoň üçin men şunu imni taýnap üçin kapoty içine serdim. Wapşe gatça ol. Melaşny şo bizde diýler, ene gennanjy diýler. Ojak-bojak badyr da polibom Amerikadan gelen maşynyň baram. Degip gelýär da aňyrdan degmedik maşyn gelen ok gelse de gaterbet gymmat gelýär. Ana kapoty açýas. Berde prinsip hissa ellemek gerek. Daşy moý ketdirmemek gerek. Şoň alarsa da bunu aýyrýas. Ýok edip öz keçesini. Kapoda mı radnoycu kapoda? Bir kacıklar hemme bir kacık yerine duranlar bun. Pat kapot zat hemme da dözün kıserinin vapşa hiç ýagdaýda berlerde udar degen yeri yok. Motor gujet usilnet bulanak maş babyçkalarda. Ya karobkan usilnet bolýar, nämet bolýar. Ýa-da any onuň sveçlaryny, katalizatory hemme zatlar çalyşdyrar, soňra basaňda haşlap görýär ýa. Serdiň babyçka çekmeýän bolsa sizde sveçlary ýa-ni katalizatorlar çalyşdyraýyn, ana şo zatlaryny ýetişdirýär, ondan soň gaterat goýýar ýa-da farsun kojuklar çalyşyp görüň. Şondan edip bilýär. Uza näçe ýyl bolaydy? Näçe 24 ýyl bolan maşynalar 2001-nji ýylda çykarlar, uza 25 ýyl bolup gelýär. Dıkılıp gitjädäre, benzinin ýaga bilýän da. Bu maşynyň fanada gatykän bilýän. Babyçka şu maşyn gatykän sorulýar, prost maşyn mydama sorulýar. Asobino da üçlük sorulýar bu da elbetde üçlük. 2 kilogram adyr bilen mundan başga. Lisiçka babyçka ikisi meňdeş bir faralar ütge ýanky klimat gelýär babyçka da lisiçka da gelýär däller. Şu wagt köp lisiçkalar babyçka ugrýarlar. Egerde tek pasportda ýyly 2000 arasy 2000 ýa-da 2001 bolmasa, onda ol lisiçka bolýanlar, oglanlar. 99-da babyçka ýokdur, kim näme diýse de. Şu maşynlar bir ýana bu maşynlar bir ýana diýdim. 24 ýyl bolan maşyn fanat gatykän. Bu videonu görüp oturanyň arasynda da fanat kendir. Halyaňyň babyçka nälisir? Kommentariýada ýazyň, nämeler edeliň? Broşka diska goýalyňmy ýa şu klimat diskada galsynmy? Nähir renk edeliň? Opşam. Gara renk bolýar da ýöne dik çorny tepdirjek. İç kaptaly hissas tepdirjek. Däller oglany iç kaptal galya şo duruşuna durýar. Diňe zamok zatlaryny çalyşdyrjak. İç kaptal galya içine içe sepmek gerek. Diňe daşyna sepler kapylaram goýup salap abişum etdirýän. Maýbak ýalçyk bolýan. Men Sienamyň gapylaryny salap beren alada, amarda ýady göçäp, şoňa nertden maýbak edýärmin. Mesele ýok. Goýdum abişum eder. Goşmaça elbetde dakylýar, moşunja çıralar goýarys. Bir moşna babyçka dersämini. Inni siz öz maslahatlaryňyzy arkaň ýazyň, ýöriýte şoň üçin men sizden soramak üçin şu videonu çekýän. Nähil taýnalyň, nämeler edeliň? Prinsipi budjet normalnja ba, bez ограничения bu edek. Gowy çykaryp bolýar da, ondan soň näme goýsak, şo puly üstüne goýup satlyga çykararsa bolar. Kaýaba diýseňiz, uja bahasy galýandyr. Jawam gowy prinsip, şolamar satır daksak bolýar. Elbetde Optimus kalotkalar dakarsa olana baha ýok, serdiň şun garalygyny görýärmi? Näme garalýar? Şo bir ato aýtdym da Optimus dakaý desem, ýok intak ba diýip dakmat da. Optimus kalotkalar dakýanlar, şunga garalmaýar diska. Hiç ýagdaýda we girinkil ýawy ideal ýörýär ondan soň. Ana şunga video bolan, şunga proýektler göwnüňiz ýaran bolsa, like koyun, kommentariýa, dostuňyza paýlaşyň, gollan opşam. Nesip bolsa ýyna proýektler gelip durur. Bu proýekti men size 2-3 aý mundan öň söz berdim da, ondan soň Mercedes allyk, ondan soň ýanky dutym başlady, soň K5 geldi, K5-den kısa sattım. Şeydi başa bolup, maňa hiç ellegmedi. Indi elimizdegi başlaýar oglanlar. Janyňyz sag bolsun.